Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow 7 martda Nesil gazetiniň baş redaktorynyň orunbasary bolup işlän Azat Jepbarowy Bereketli toprak gazetiniň baş redaktory wezipesine belledi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, Bereketli topragyň öňkü baş redaktory Bekmurat Kakagilli pensiýa çykdy. Bellemeli ýeri geçen ýylyň tomsununa Berdimuhamedow bu gazetiň baş redaktorynyň orunbasaryny hem täzeläpdi. Ýagny täsgelli Gutluýew wezipesinden boşadyp, onuň ýerine Aýnawat Ataýewany belläpdi. Ýöne sonuna Gutluýewiň işden boşadylmagynyň sebäbi aýdylmandy. Bu sana o Dünýä Edebiýat jurnalynyň baş redaktory Meret Mämmed Kan Mämmedowyň wezipesinden boşadylmagyny we onuň ýerine Adalat gazetiniň baş redaktorynyň orunbasary bolup işlän Abdulmejid Muradowyň baş redaktor bellenilmegini hem goşup bolar. Yerli synçylar Türkmen prezidentiniň baş redaktorlary işe bellemek we wezipeden boşatmak bilen ýurdun Metbugat hakyna kanunyny gödek goýanlygyny belleýärler. Ýewropada ýaşaýan türkmen ýuristi Timur Misirhanowyň pikirini görä Berdimuhamedow 2017-nji ýylyň 10 aprelinde sport telekanalynyň direktory Ýoldaşgerli Hanalyýew wezipesinden boşadanyna hem Türkmenistanyň Metbugat hakyna kanunyny bozdy. Juristin bellemegine görä Metbugat hakyna kanunyň 16-njy maddasyna baş redaktoryň köpçüliklerin habar beriş serişdesiniň esaslanyrjysy tarapyndan bellenilýän we işden boşadylýanlygy ýa-da redaksiýanyň düzgünnamasynda göz öňüne tutulan tertipde saýlanýanlygy ýa-da işden boşadylýanlygy aýdylýar. Sport telekanalynyň esaslanyrjysy Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bolup durýar. Şeýle-de soňky bir ýylyň dowamynda 2 ýol başçysy täzelenen Nesil, Bereketli toprak gazeti hem ýurdun owa we suw hyjylygy ministrligine degişli we gazetiň baş redaktorynyň we orunbasarynyň prezidentiň fermaniýa karary bilen işden boşadylmagy ýerli kanunçylyga gabat gelmeýär. Şeýle-de synçylar Türkmenistanyň baş kanunyny ýurdun prezidentiniň baş redaktorlary aýryp goýmagy hakyna hiç zat aýdylmanlygyny belleýärler. Türkmenistanyň 2012-nji ýylda kabul edilen we 2013-nji ýylyň ýanwaryna güýje giren Metbugat kanuny senzuranyň gadagan edilýänligini oglan etdi. Şeýle-de täze kanun ýerli häkimetler bilen bir hatarda syýasy partiýalar, jemgyýetçilik gürleşikler, beýleki ýuridik şahslar, şeýle-de 18 ýaşyna ýeten türkmen raýatlar tarapyndan habar serişdesiniň esaslandyrylyp biljekdigini oglan etdi. Ýönemuňa garamazdan ýurtda garaşsyz Metbugat neşirler döredilmedi we daşary ýurtlardaky erkin neşirler bilen hyzmatdaşlyk edýän ýerli jurnalistlaryň ýanylmasy azalmady. Şol wagtda prezident Berdimuhamedow Türkmen Metbugatynyň hususan telewiziýanyň işinden kim işe nägile bolýar we bu ura jogap berýän ministri, vice-premier izgiderli çalışyp durýar. Halkara hukuk toparlarynyň Metbugat azatlygy barada kasabatlaryna Türkmenistan ýylyň ýylyna iň ýyzaky orunlarda görkezilýär.